Esenlikler dinleyenler. Salam Halmurada. Hoş geldiniz. Salam. Aha, Umuyda Hanım tuvalemi buğun katı bedenli. Toydur bayram. Bu yadımdan çıkıptır. Bu ahli yüreklerin näme duygudaşlığımı bayramçılığım diye kutlu mübarek bolsun. Halkımızda da belki belli yerler vardır. Dünya Avrupa'da da. Bayramınız kutlu mübarek. Sizin sağ olun. Sevgililer kutlu olsun. Hormat oýarlarym, fiýler çykyrlarym belli onu hukman. Bir erkekten ayalın arasında değil söýgi. Hemme doğa söýgüne, tebigatı bolan söýgi, hayvanlara bolan söýgi, adamlara bolan söýgi, şunu hemmesine söýgi diýerler. Şunun üçin şulara hemmen şu söýgüler günü kutlu bolsun hemmemiz üçin hem. Sağ ol, vallahi berekelle. Hani onu bu näme barada söhbetdeşlik edeli? Amrata dün bütün dünya radyo günü geçirildi. Bizde bilmeyen Türkmenistan'da geçirilen şu dünyalı gün geçirilmeyen bilmeyen yöne bütün dünyada şu radyo günü geçirildi. 13. Fevral. Yine siz yine neçe kez ayıp geçtiniz biliyorsunuz Azatlık Radyosu'nda ekrana neçe kez interview verdin diyeniz. Birazcık bolsam bilginiz var radyo hakkında. Şu radyonun radyo nämesinin guruluşunun sisteması, borçları, düzgünleri şular hakkında birazcık aytıp berseniz näme etmeli radyolar? Demek soru ansa da del. Men hakikaten Azatlyk Radyosyny 1990-njy ýylyň may aýynda ilkinji gelip çykyş etdim. Şondan soňam näçinji ýyly 17-nji ýyly balaýl şol karalykda näçe bolýar? 17 ýyllarda da 27 ýyllap men şol radio bilen hyzmatdaşlyk etdim, arkadaşlyk etdim. Kawullar 2-3 gedek çykyş eden wagtym bolup bir günüm dowamy. Şol 27 ýylyň halkymyza düşündiren men 13 ýylyny dine sağ bolsun Taňry ýalkasyny üçin halkymyz üçin işledim. Ýeki köp şaýarlanmak bolupdy. Yani şert bardy o taýda olar aýtdy bizden hakaljak bolsaň niýaz bu kaýameldäl bulanlar tyýmeldäl şonda da saktylýar. Ýok yani diýjek bolsaň o paýşda aýtman düşünürjek bolsaň onda modi işler. Bolýar. Neşe doşat 13 ýylyň soňunda halkymyz üçin mowut hyzmat edip. Azatlykda näme bar? Ol bir Amerikan radiosu. Yankı Amerikanyň salgy töleýijileriniň hasabyna saklanýar. Kongres tarapyndan her ýyl büdjeti pul berýär. Bu taýda orta hasapdan men ýalňyşmaýan bolsam bir 15 bilen 20 aralygynda eme bar. Bölüm bar. Gulluk bar. Şolaň birinden türkmen gullugy. Täjik, özbek, kazak, kyrgyz, uýgur, adyna zanyň bar, Owgan, Ors, Ukrain. So hemme öňkü postsovet respublikalaryň hemmesi bar, onuň daşyndan Owganistan, Dolny, Arap diýdi. Ýene şu Amerikan täsir etjek bolýan döwletler, gurumlar, gemeler bar, bölümleri, gullukları. Ene onsoň men bilýän zatym şu taýda resmi içinde işleyen adamlar sany 7 ya 8 sany işler. Daşyndanam şol ýeme kontrakt boýunça freelancer ýa-ni erkin jurnalistden de erkin habarçy diýýärdi ene. Ine ola bilen şertnama baglaşýan müdiriýet olaryň wagtly-wagtyna ýurdun içinden mi daşyndan habar berip durlar ýa. Şo Türkmenistan ýa-da bilen baglanşykly o çykyşlar edýär. Ine şolaň birem men daşyndan çykyş edýär. Men hiç açan o taýda aýlykly işlän adam der. O çykyş eden üçin aýda $100 $150 uğradylar onu aýtmak gerek. Esasanam şu men Moskwada tutulup türmede ýatanda şu men adwokatymy tutan Azatlyk Radiosy. Şu da okşan üçin işgärler. Esasanam şu başlygy Muhammed Nazar asly Owganstanly. Evet diýen ol menden bir kişi ýaşuladı. Son şu taýda arka durdy, kömek etdi, eli uzatdy, golu uzatdy. Men çykyşlap gatykän gitdi şol
27 ýylyň dowamyny müňlerçe çykşynmakdaýdy. Inni şu taýda sen men bilýänsiň näme diýjek bolýan, şu taýda jurnalistiň etikasy diýilen bir zat bardy. Jurnalistiň etmeli işi bar, etmesiz işi bar. Gazılçılığı var, gazıl serketi var. Şundan geçmeli mi, geçmeliler mi? Hakikat aýtmaly mı? Ya yarım hakikat aýtmaly mı? Ya yalan sözlemeli mi? Kimden hak alýan, kime hyzmat edýän? Ine şu soragyň toplumyň içine alýanda jurnalistiň etikasy. O taýda Türkmen gullugyna ýa-ni Zerip Nazaryň özü Owganystanyň gelen Türkmen ýyleşimiz bolan soň bizim Türkmenistanyň içindäki adam bilen gatnaşygam ýokdy. 90-njy ýyla şerli arkalaşygam tanyşlygam ýok. Ondan olara da kadir gerekde işleme. Ondan buların kadir diýip ýüz tutanyny indi bizde kadir bar diýip aňarky KGB özleriniň agentleri ana şu tak o Türkmen ullugyny urutup başladylar. Şu taýda meselem aýdaýly 10 adam diýip aýdaýly 10 adam azatlykda işlän bolsa şoň 7-si hökümet tarapyndan töklip edilerler. Hökümetten bolsa mesela KGB, MHM oldy. Ödürlü döwürde şeýle bar. On giýär bu motorun akbar topar. Biriniň agasy KGB polkownigy beýleki agasyny mayor KGB 3-nji ýeme 4-nji takasy minister ya agasy minister şular ýalatdylar. Ondan Azatlyk radiosyny başda Niýasyň gelen döwürleri o şol 90-njy ýyllardan 2000-nji ýetilýänçe bir Sorak bilýärmi? Ara girýän. Şu ýa biriniň agasy, biriniň atasy KGB näme dediňizde şulary şu KGB bolan üçünmi Azatlyk radiosyny alýarlar işe? O bilýärler gowy. Bilensiň getirýär. Ol ýoksa olaň aňlasyny dasiýasy bar. Şem nerden geldi? Onu giýär bu motornak özler aýtardy. Ya Cemal bir Türkmen janany bar, bir küçül ýol başçy bol. Ene agasy ýemem KGB'de ýokary çyýrly polkownik dowranýady. Olan giýär motornak. Men Avril maşalada ne baýdy? Bolýan Avril bolsam, ene ýöne Türkmen gullugynda. Şu tendensiýa şoňa bardy soňra. Aýny soňky 10-15 ýyl aýsap, ene şu o köçede garat ýarlypdyr, bu köçede turgup partlapdyr, o köçe hapa, bu köçe şeýle. Şu esasy mesele asyl gelen akdyr. Näçe aýdýar, Niyaz bir kanun eýerle şu kursyny, ya gurban boluşyň ýaly. Şulary alıp şu kemany gozan akdyr. Ýani şuny çeli dinläp otursam, bizim halkymyzyň ýemesini raýat diýip tutýandylar. Ýoksa kemine şunu ýem näçil berdi, şunu raýat sözüni. Niyazam Gurban Olyňam oglunam Türkmenistan prezidenti diýip aýdýarlar. Biz müňmezek aýtdyk şulaň şu kursyny basyp alandy. Bir kanun alandy. Bir kanun saýlanandy. Şu barada radioda hiç kim gurrun gozgany. Ne özleri gozgaýar, ne şu gurrunlar aýdyp biljek adamlar eşeýle çağırýar. Bu taýda bir aýtmaly zat bar. Mal merhum o yaşlymyz bardy. Nazarada söýläýärdi. Onu ýeme beýdi gözel özürim şu malamy işleýär şu azatlykdy. Ine şol adam ýanky tegelek stolum alyp bardy. Türkmen opozisiýasyny ýygnap şota. Ine şol adam alyp baran gepleşikleri bar. Ýanky türkmen dili barady. Türkmen medeniýeti barady. Ondan bir türkmen bir ykbalatly gepleşigi bardy. Ona işinden aýyrdylar. Şu taýda aslak şu kritikany mettirmejek bol. O gepleşiklerim gitdi, o adamym gitdi. Ýok, ol näçe ýyl bäri ýok. Ýanky tegelek stoldy ýani. Näçe 10 ýyl boldy ýokluk dedim. Beýleklerden sonra näçe dowam ettirýärler işini bardy. Ýekat bolar galan. Aýdýamyň işi känne hysyrdysı bar diýe onu montaj etmeli. Ne? Tapýan bahanalary.
Täp halka şu informasiýa barmalar, daşyny adamlar öz pikirini aýtmalar. Yani o bornuna ene ýankaýdysy meýalik o köçede eýle boldy, bu köçede beýle boldy. Ýağış ýağdy, gar sırady. Paxta plan doğru ya da olmadı. Şular ýalda. Onu soňra waka diýere zat tapman, Allah murat rahim dinleýän bolsa aýtsyn, men ýalan sözleýän boldy. Soňra waka näme diýjeklerini tapman, Allah murat rahim azapyň efirini ýeme aýdymaýdy. Ýeme aýdymçy bolupdyr. Men aýdyma başladym diýip şo taýda azatlygyň gymmatly wagtyny özüni reklam etmek üçin aýdymaýdy eferde. Onun o gulluk bilen onun men aram kessim, maňa o taýda hiç bir gyzykly zat ýok. Saparagana asla görletmediler. Dinle otirsen şunlar senin biraz gözünüz açılı taparaklıyım tanımak için, ya o masalı tarihini bilmek için. Hem için şunu hükmen halmıra söyün öz ekranına çağırıp, kayış edip, halka ayan ettirmeli. Azatlık radyosu hem için şunu etmedi. Etmedi. Yine mesele katı ullokan, cumhuriyeti onun için Azatlık radyosunu bir adam bir bu taýda bir ak ýürekden gatnaşyp işleşer ýaly mümkinçilik ýok. Siz öwrenşip täňiz şu mahal umydahan ana biziň emamyza meclis oturuşymyzda ýa gepleşiklerde mene şu taýda öz pikirinizi erkin beýan etmäge siziň sözüňizi kesýän adam ýok. Ya gaýçalyp bir gana gepleşik. O taýda gaýça olan eline sen ondan soň interwiu ber, şonu gaçyp 5 minuta getirýärler. Şey diyorum saparaga 3 minut görülden ondan sonra aydı bilecek mi? Yer sonra sorması var burada. Yok. Yine şeyde bunlar daşlaştırdılar şulardan. Ondan sonra bir tapar gerekmeyecek. İş anırda dursun jurnalistika. Asla halkın yağdayını bilmeyen adamlar getirip ne şu taydan halka informasiya verdiren bolýar. Ondan sonra ben dün öňün dinledim. Sen ol ýeme ýa-da ştaýdan men sana alsazlar bir nastoyaşy время berem interwiuny. Sen görgüli on bilmädiň nastoyaşy время olum Azatlyk radiosynyň orsullugyna degişli. Ol taýda ol video süjet bilen şo ýeme gürleşdirýärler. O merkez ady programy bar, sentrallyzy. Olum şoň üçin. Menden o 10-njy ýylda bir interwiu alypdy şu türkmen ullugynyň ýemes video interwiu. Şondan soň ol video interwiu alan ýerem ýok. Onun märim 10 ýyl geçipdir. Bakandyrlarda. Enne diýjek bolýan zatym, dün sen şol öňün beren interwiuňda sen onu ýanky orsullugyna beripsiň. Näme üçin? Şondan soň bir kuştagat geçmäke türkmen ullugyny peýda bolýar. Olaň öz terjimesi bilen hem iyidini sen aýtmadyklaryny ya tutmadyklaryny beripdirler. İyidinden hem bir topar adamy goşupdyrlar. Bular bitirmedirildi. Iň esasen men gaharym getiren şo taýda. Bul näme adamlar dur sultan Taganwany insanyň adamdan hak hukuky üçin göreşiji hökmünde ine şolap göreşip galdy diýer. Ýok, ol adam satyp galdy taýda. Keminämiziň üstünden Merdan Muhammedowyň üstünden ýazan 3 ardan biriniň awtory şol. Ol onu atrysat eden aýtdymy? Soňky geçiren gepleşiginde ýa-da ol bilen ýa-da Azat Haýtbaýewiň kanalyna şonu aýtdy. Hawa men etdim şonu, men etmelim, şonu etmeliýim etdim. Indi men ne aljagymy aldym. Ben ýurtdan şo taýdan çağırym skeret işim ýok. Kabul bolsun diýen men Türkmenistany geçecek geldi. Ene halky ullanyp alap, ay men siziň hukukyňyzy gorýar. Näme diýeni başta ol ýeme erhede bilen işleşdi, hazyflar bilen. Soň ýene Mehmet enne gaçyp atalgasyny alandyrdy. Ol gutordy. Enne göreşen adam, Munan ene şundan kahraman ýasap oturan Azatlyk radiosu. Näme diýer Azatlyk radio? Ola aýtdy, men ýalan sözleýän bolsam, şo diýen ýerine alsalarda Azat Haýtbaýewiň efirinden dinläp görseler. Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy. Näde onu getirip bizim ýanky Umyda Bekjanman çykyşynyň interwiusynyň aşagyna ýaldyň. Ursat berdi
Bilmem size. Men sorayan sizden. Ümid eder, men sorayan. Kimse de ruhsat berdi, beýt faktlar, garşdyrma, yalan bilen hakykati. Näme on düşen günü var mı ya çeken jewri var bizim umydamyzyň hyýaly. Utoş haýa ýokmy sizde? Azatlyk takılın. Bolýa ýa-da bu meselelerni biz çözülşersen ana sağ bolsun. Ýa-da näme ol Amerikada Trump'ın dostunyň ady? Näme bakay. Dilimin uzun. Häzir aýdaýyn adyny. Elon Musk. Olama aýtdy. O Azatlyk radiosu bilen Golos Amerikan yapmaly. Bir ýylda $1 milyard goýberýär. Şen kime karşılanıyor, näme karşılanıyor, näme peýdasy bar? Hiçbir yok, boş görürüm. Ne bulana men mewriti ötdi. Men pikir edýär, şoten rus kullugyna berenim, nastaýaşy berem, bular türkmençe goýmasa boljak gal, orus kullugyna bardy. Näme üçin hakykatdan türkmen kullugyny bolmaly zady, orsa berilipdir ýa orsan yglan edilipdir. Şen olar üçin maskaraçylyk aňyr başa ol, düşünseler. Ana? Indi Ana aýdyber näme aýtjak gördüm bagyşlan. Şu radio interview berdim. Şuna näme dogry geldi de şu 13 fevral bütün dünya 1946 ýylda döredilen şu. Bütün dünya radio günü bellenip geçilen. Indi şu baştaýna siz aýtdyňyz Türkiýe gelmesen Azatlyk radiosyny dinleýärdik Türkmenistanda. Ta sizin bilen tanışana çerli. Sizin bilen tanışan soň şu Azatlyk radiosynyň ýanky aýdyşyňyzy alyp berde bu turba ýarlan, berde bu näme bolan bir problemalar, sadece şu kiçik problemalary aýdyp geçede şunu soň göz ýetirdik. Näme üçin sizin bilen Saparanyň dinlep, gepleşiklerini dinlep, düýbüni, problemanyň düýbüni aýdyp berýäňiz. Sapara aýdýar, kartsynkanyň arka ýüzüni görüp bilmeýäňizde. Ine şunu görüp başladyk. Sizin bilen gürleşip nämede tanışandan soň. Indi şu özüm beren interwýuma gelin. Ben sizin bilen gürleş, siz aýtmasdan öň bilmeýärdim men. Şu nämeniň, nastaýaşy wremeniň Türkmenistanyň nämesi näme diýerler? Türkmen gullugy. Türkmen gullugy bilmeýärdim men, bilmedim. Men olar hepsi bir jaýyn üçüň içinde. Ýani ol orus gullugy bilen Türkmen gullugy. Bir informasiýany alyp berip bilýär, arkaň bir edara da. Bizim bir meclis bolşumy diýär. Berip berip otursa informasiýa. Siz aýdasy personallanýar. Men Azatlyk şurada ildeşlerimize aýtjak. Men Azatlyk radiosyna interview berem ýok. Menden şu nastaýaşy wremeden alany üçin menden näme ruhsat sorany ýok. Ben hem YouTube'a koýulansyň bilip kaldym onu. Menden soran ýok. Şunu aýdaýyn dedim. Soňam köp zatlary, meniň aýdan zatlarymyň köp zatyny näçe desem meniň aýtman zatlarymy aýdypdylar. Yanlış zatlar aýdypdylar. Ine şören bar, şu ildeşlerime biraz açıklama edeyim dedim. Beni aktivist ve opozisyoner deyip görkezipdirler. Alo. Geldi. Beni blogger, YouTube'da bir blogger ýaly edip görkezipdiler. Soňam opozisyoner ve aktivist deyip görkezipdiler. Men şurada aýdyp geçdim. Ben opozisyoner ya da aktivist deyip aýdam ýok. Nastaýaşy wremem aýdam ýok uzady men. Men Milli Halas Ediş Guramasının ağzası, Gurucu Meclisi'nin ağzası ve Taga kanalım var dedim. Türkmen ayal kızla arkalaşını öğrettim deyip aýdyp geçtim. Ýöne ular başka zatlar yazan. Mene Haseme YouTube kanalının ve Telegram kanalının autor ve redaktör edip görkezipdiler. Ben hemme zat men gurnalan ýaly görkezipdiler. Munyň ýaly zat ýok. Haseme kanalının Haseme Telegram kanalının näçem bir arkasında işlep duran adamlar var. Näçem bir hyzmat edip duran adamlar var. Bunu sadece meniň üstüme atdylar. Munyň ýaly zat men ağzımdan çıkan ýok. Munyň ýaly zat aýdam ýok. Şurada doğruluk getirin dedim. Ýalňyş zat aýdylar. Şunu aýdyn dedim. Häzirlikçe söz size berin. Muyda kardeşim, ben sosyal kanalımda da, beylik kanallarda da
elmeden çıkışıp gelýän adam. Şu kanalların hemmesi bizim hemmemiz için ortak. Bizim hakkımız var. Şu kanalların eýesi bizim hemmemiz bir adamda. Ene bizim güýjimiz hem şonnadyr. Gurucu meclisini hem görýän, gurucu meclis den hukukluğumuz var ki. Kim näme pikir var bolsa aýdylýar, soň bir gezek işlerini üstüne, iki gezek gaýtaran, üçüncüde gerek bolsa ýa-da önce ses berilýär, sese goýulýar. Bizde ol urtup bir adamı aldyna garalyp edilen, bizde ol iş alıp barjylar gatykän sen dogry bellep geçdiň. Bir adam däl, o 5 adam, 10 adam, biz olaň adyny tutjak gal berdi. Öňe biz bilýär kim bilen işläp berýär. O zaman şu hormatyny olan adyny tutup geçen üçin gep onunla deme gep biler. O enne bilen kemine iş alyp barýarkan Merdan Muhammedow o hemma ortasynda duran şahsiýet de sen bilenem gürleşýär, men bilenem, beýlekler bilenem, ol bilenem, bu bilenem, hemma informasiýa bir ýere barýar. Enne keminemiz aramızdan sorup akitdile bol biz informasiýany bölük etdik. Her bir adam özü çalyp barýar. Onun için şu kommunikasiýa meselesi biraz intellektual güýje girenen soň bilemýär düşer. O taýda düşünmez. Eger öňünden mesele men sana aýdyp ben 35 ýyl men stajym var da şu radio bilen işleşmek ýa jurnalistika bilen habardaş bolmak. Men aýtmaým, men jurnalist diýmem. O şonda şular ýaly bir zat bar. Meselen men senden interwiu aljak. Öňünden men sana soru gurdy, jurnalist hökmünde. Umida hanım, 1-nji, 2-nji, 3-nji, 5-nji şular ýaly soru bolanmar. Siz şuna jogap berip biljekmi? Ýa soralar biraz üýtgetmelimi? Ondan senden razylyk alynandan soň interwiu girilýär. Ene jurnalistikaň etmeli işi şol. Yani men senden soraýam, sen işte bilen atsaňam ben islen zadym goýýan diýilse ol ýalňyş bol. Ýöne Azatlyk radiosynyň türkmen gullugyny ene şular ýaly işler ilmiden bardy. Senin İslam zadyn alýaly özlerine gowuna yaramayan yer kes ýerlerde aýry ýaly sen dilinden gopar. Ondan sen şu zatlar diýmedik ki Allah, o aňyrda oturup radioň dinläp oturan beni näme diýdik diýär. Başy var, soňy var, ortasy ýok. O informasiýa kesilenden soň sen aýtjakladyn, dinleýjek barıp ýeten. Ýöne aýtmaly da senin şol nastaýaş berýän interwiu gaty dogry, ýerlikli, şol ýetmeli ýerine ýetdi, dünýä ýaýrady. Maňa Türkmenistanyň, Orsiýetden, Belarusy, Ukrainadan hemme ýerden jaň edýärler. Halmyrada dinledik. O illeşimiziň başyna şolar ýaly, hop salýarlar. Biz näme kömek etmeli, näme golluk etmeli, näme türkmen halky şeýdip oturjak, näme diýip elip telefonu näçe gün ber. Ene şeýle. Sebäp şol ene nastaýaş birmen ýetreni. Sağ bolsun, şol interwiuny alma kömek eden adamlar var, şol sany çemen öre Amerika'dan, ya ene Rachel var, hukuk goraýjylardan, başga da bar adamlar adyny hemmeden tutup oturmaly berdi. Umida hanım, Umida diýen Nur hanymyň eden işleri var, ya edip oturan işleri var, başga da kardeşlerimiz. Bir topar iş gitip durlady, öz işini edip oturup. Ýöne şol çykyş ýerlikli boldy kemçiliklerine garamazdan yerlikli bolly şol emede nastaýaşy bir emede sen aýtdyň da men bloger däl o däl bidäl men ýöne şo ýerni aýtmandyrlar da sen şu ýaly ýerde şular ýaly wezikde biz hyzmatdaşlyk edip ber. Ondan biz topar däl gruppa da biz milli halas ediş komiteti. Ol göze görünýän ştaýdy. Ol göze görünmeýän milli halas ediş komitetine giren muňlar şady bar Türkmenistan üçin. Bizim çoğun biri. Tamam. Biz onun başlığın da biri. Meclisi de öğrettik. Meclisi ağzalar hükman bolaymalı. Adı bilen, ornu bilen. Karar kabul edilmeli. Sonra el kaldırmalı. Sonra da biz cevap vermeli. Kabul ediyen kararımızda. O tadı belli adamlar işlemeli. Umumlukta Milli Halat Eşkamtiyedi derler. Kanun noktayı nazardan o tadı her bir sözünü, her bir sesini, kolunu diýen demesine jogap berjek adamlar gatnaşmaly meclisin işine. Şona medili boti. Ýöne näme düşünür? Ene
5 yıl dowamında näçe meclisimiz bardy. Milli Halatyz son kurulda mediýany. Näme üçin 5 ýyllyk ýeke gezek azatlyk ýa-ni türkmen gullugyny azatlygyň türkmen gullugyny bir adamjan edip interwiu almadylar. Näçe Mıheri, yani Milli Halatyz komitesi öğretmek barada kol goýan adam iki adam. Saparaga bilen men. İkimiz o rahat için ne tanış ya adam değil marslanışı. Mene 35 yılın 27 yılını şöyle bilen hizmetdaşlykda geçirdim. Onun 10 yıl stajım yoktur içinde aylıklı işle oturan. Şöyle. Men dähmedim sende şol radio halkymyz üçin. Olara işdeme pul alýarlar o taýda ýatan ýerinde. Menim muht çykyş edip halkymyzy öwretdirmeye ýetirip oty. Tapaw tutaydy. Ýöne näme üçin şolar 5 ýylda ýeke gezek çykyp bizden hep bolýar. Bizden almansy. Saparadan alman, menden alman. Ine kadrlaryny maňlaýynda otyr bir. O taýda hany näçe gerek? Olur çada hany mecliste de beýleki. Alın şolardan interwiu. Hani siz şota katlaşýanyz. Meclis agzaty näme karar edýär? Näde gürleşýär? Näme meseleler gozlaýar? Sizin söz azatlygyňyz barmy şo taýda ýa ýokmy? Ýa şo 2 sany ýaşyl size diýen netdirýärmi? O taýda bir bar ýa-ni Murat Gurbanowyň baýdakçy aýaly. O diýer sen ya bulary diýen mankurtlaşdyrypsyn. Siz mankurt edip oturýarsyňyz halk aňyr hökümet bilen. Diýermi? Çıksın bankurt, ben bankurt bolsam, ne sizin yanınıza çıkış eden, çıksın benim bilen, diskusiya geçirsin. Hani görsün ben bankurt mu yok mu? Yok, umida kardeşim, olur ya gayrat bolsa, onu bilem, ola bilen arkalaşardık ya, işleşerdik. Ben aýdýan misal getirdim. 2019-njy ýyldan bäri men çemen öre bilen 5 ýyllap hiç ýyl gatnaşyp, gepleşikde bolmady. Durly ýol bilen, ol bir adamla bilen gitdi, biz ýolumyz bilen gitdi. Ýöne enni iş birikdirýär. So bizim Merdan Muhammedowny tutularyny özü jan etip aýtdy. Ýaşuly men bilmändirin salam ýaşul. Şular ýal men net şol oglany gorap çykyş etjek. Maňa orsat ber. Bor diýdi. Näme üçin ak gürek bilen gelip şular ýaly edeýin ýa adama döşünden etmeli. Hana etdim çykyş. Hana iki gezek bizim Nur hanymyz bilen çykdy. Siz oğul Nur diýäňiz, men Nur hanym diýdim. Orsat berdim. Beýsaldyk tutma adamy. Hana netijesi. Onun için de näme üçin hany geldi kar Birleşen Milletler Gurama karary bilen şular ýaly ýa-ni o ýeňi şazandy. Men ak yürekden gutladym ha, ýoksam 17-nji ýyldan bäri hiç şeýle şular ýaly kanal gatnaşygym ýok men geldi kar bilen. Son konferensiýa geçirdi Pragada ýa-ni geçen ýylyň dekabr aýyny. Şoňa gitdim. Näme üçin Azatlyk radiosy gelmedi? Men edip çykşym bar şo taýda. O Azatlyk radiosy bilen bizim şol ýa-ni konferensiýa geçiren merkezimiň arasy umydygan tatsamen sen 5 minutda baryp boly. Hiç olmany gelip dinlemeleken olur näme gurrun edili. Olara gyzyklylar. Onda size näme gyzykly türkmen gullugy. Ýani aýdyň maňa. Ha? Her biriňiz aýda $3,000-5,000 aýlyk alyp otyryň. Şo ýani DPS-den şäherlik döwlet oturan halkymyzyň hasabyna. Ha? Utanç haýa ýokmy sizde? Ya size gonorar berdip biz tutdukmy? Ha? Hani beripdir hani. Garşymda otur. Umydyr han. Ha? Şo nastoýaşa время interwiu berem üçin pul soradymy? Ha? Ya gonorar diledim sizden. Yok. Halk, il, ýurt, bäsbidi bora ho. Şular son 13-nji ýylda ýüze çykdy da bulan merkezi adi gulluklar 5 döwlet. Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızstan, Tajikistan. Şolary şu 5 döwletiň üstünden garayan bir adam bar o taýda. Demedi. Bölüm müdiri diýip aýdýan azatlygyň içinde. Şol paraxor bolup çykdy. Ol Azerbaýjan milleti. Ol Tajik gullugyndan Tajiklerden pul alýan eken. Şol Tajik gullugy ýa-ni Rahmanowy tanqid etmedi üçin. O diýmek onun alýan bolsa näme üçin bizim diktatorymyzdan almaly ýa beýleklerden. Ine öýler çykyp ony işinden it kowan ýaletdir, soňa türkmen gullugyndan bilemek ýalňyş bolsa, pesinden 5 ýa-da 7 adamy küçülmerdiler.
Sozanna yankı bir nime var, näme? Allah murad rahim. Olam var. Onun için işlemedik yok değil. Mesela men sana işte aydiyanol halka mestup atırdı. Yani Azatlık Radyosu'nun uçurumları, yani Borsodurnalı'sındaki jurnalistler adalet aytıp bilmen yörürler. Yöne hak alıp verir. Oğlum ne emede Sotada Praga'da 2'den 3'ten kvartirası var. Azatlıktan alan pulunun hesabı. Onu solar tavsırıp, kirayını tavsırıp, bana pülpüllap yaşap, böyle azatlıktan kovulun sonum. Tapav. Şimdi işten gitti sular. Türkmen halkının aladasın ediyen adımlı olsa. Näme üçün? Onun märime 12 yıl geçti. 2 yerde halkımızın ağısını ağlanak, şuraya çıkış edenak. Bu muydu? Ha? Bize kalıptır indi. Görüyor musun? Bize şu muğut öz fasamızdan özümüzü iyi diyen yani hani hem kanalları özümüz yöredi otursa. Olur mu olsa Amerikan Kongresinin $3,000-5,000 alıp muğut jaylarda yaşap, sağıların muğut Amerikan mektebini okudup, olur Amerikan grazdarlığını alıp berip, hani domuz ağılını alıp bolup berip. Ene Türkmen halkının gödüýasynyň hasabyny. Ondan bilen ol aňyrdaky Niyazdan Gurban Guldan on dogmasyny näme tapawdy bar? Men üçin tapawdy ýok. Bular ondan beter. Olara bilmän edýänmi? Ya bular bilip edýär. Şen bular üçin şu diktatury ýene-de bir hukuk goraýjylar bar bir topar. O sotornalysyna hajyf ýaly. Bulara şol diktatury näçe uzak durýarsa şonça peýda bir pul çeşmesi. Ne Elon Musk'ın düğüne palta vurcu. Belki şeyli vardı. Bir de elin kömegine eder. Şu meselede. Beyliksin ne kollu masalı. Bular bir halkımızın başına gelir. Musallat bol. Ne amek için aydıp boluna Kurban Gulu Berdi Muhammed bir kanun hakimet başına gelir. Onun oğlunun hakimet başına bir kanun gelir. Ve kan şey eyle oldu. Halk genosit yurtun içinde adam yok. Yine de Türkmenistan'da 7 milyon adam vardı. Utanman bilirim son tasdikle hükümetin berýän. Ana yatırıp sanan şu taýda men aýdýar. Daşymyň akızy bilen sanandy şu Türkmenistan grazdanyny dep 2,5 milyonluny geçen atşylar. Daşymyň akızyny alındı. Yurdun içinde 1,5 milyonla 2 milyon aralygdy. Yok köp bolsa näme üçin köçeler boşdu? Hatda şu Aşgabat. Hani illa hani Sovet zamanına iki haftalayın hareket edip yaptıran ilat bilen maşylar ya cemiyetçilik transport. Yok. Ene men bildirýän, şolara bildirýän günäm, şolara aýdýan belliklem, şolaryň edip oturan jenaýetine şu zatlardan bar. Doğru, Hamrata gawzatlar aýtdyňyz. Men şurdaýna ildeşlerime biraz açıklama edin. Şurdaýna nastoyaşy времяda Aýdanzat menden intervyu alamak diýen aýdyp geçdiňiz ya, jurnalist intervyu almaly dep, sorak soramaly dediňiz. Menden bir näçe soraklar sorady. Şu soraklarymyň Aýdanzatlaryň köpsini ýazmadylar. Meniň aýtmagan zatlarym köpsini näme dip ýazypdylar da, ýöne Aýdanzatlarym bardy meniň içinde. Şu adam menden sorady, men häzirde özüňi nähile goramak üçin nämeler edýäň dedi. Men şurada şu wagtda aýtdym, öýden çykam ýok birinciden. Öýden çykam ýok. Soň inanç haty ýazdym. Bir näçe kişi inanan adamlaryma bir näçe kişiye uğradyp goýdum. Video çekdim ýöride. Näme ehtiýaçlyk videosu. Dur şoňa bildiren adamlaryň içinde halmyra söýlen bar diýip aýt goýup bilsinler. Beýlekilerini aýtma men aýdaý. Video çektim. Şu videoda hem sizin adyňyz geçti. Şu inanç haty beren adamlaryň adlaryny aýdyp geçtim. Ehtiýaçlyk videosu maňa bir zat bolan ýagdaýynda şu videolar her ýere ýaýyljak. Näme sebepden meni alıp kaçtılar, näme sebepden meni tuttular, şular hakkında aýdyp geçtim, şunu aýdyp berdim. Soň insan hakları, adam hakları guramalarına yazdık. Şu özümü goramak üçin şulary aýdyp geçtim, şulary aýtmadylar. Soň ýene bir aýdylman zady, men özüm üçin del, çağalarym üçin çykdym dep aýdypmyşym. Ýok, men uň ýalda aýdam ýok, men bütün Türkmenistanyň çağalary üçin ve çağalardan ayrı galan zenanlar üçün, eneler üçün çykdym. Bu yola dep aýtdym. Şönem aýtmadylar. Şu zatlar hem aýdyp geçeýin dedim size.
Son advokatın da migrasiya qulluğuna xahiş bilen yüzlendi. Advokat hiç kaçan xahiş bilen yüzlenmeye. O advokat o. Şunu advokat xahiş bilen yüzlendi de yazıbdı. Yok, yalzat yok. Advokat nemçinden de hakkı var onu almaya. Doğru. Katı doğru. Ama yine aydılan zatlar köp meşhurda yadından çıkması da belle aldım. Oğlum hakkında aydanlarım var. Mene de men aydıpmışım. Türme işgallerine pul uğradyarın deyip. Men türme işgallerine pul uğradyarın demedim. Men türme işgallerini hiçbirinden tanımayan, hiçbir demem yok. Men oğlum bana SMS uğradya. Bana evden ağasına uğradya, ağasa bana uğradya görkezmek için. Onu özünüzden biliyeniz neçe sanı SMS'lerini görkezdim size. Sadece pul soramaya men keselledim. Benim poçkam, böreklerim ağrıya, gecelerine näme çıkan dedi. Kiç taratın ne demiş, hazır gatı näme tutup bilem yok dep. Şunyalı mesajları, SMS'leri uğradı. Şuları aytdım ben. Berde Azatlık Radyosu aydanda sadece pul uğrat dep yazıptır. Ecesine davaydı. Onu yazat yok. Men türme işgallerinden tanımayan, türme işgallerine del oğluma pul uğradyan, oğlum şurada türme işgalleri bilen elinden alyadır, nämedir bilmeyen yöne şu oğluma uğradyan pulu. Bağışla, sizin böyle yanılmazsam kardeşim herep yeme ol yankısen interview veren kulluğun ol bizim meclisimizde sen işte yarım saat kurulu ya tagada sen menle şuma kemiz belki 30 minut 40 minut kurulusu olan vakti çaplı. Senin şu 5 minut senin yarım saat kuruluşan varsa son 5 minut içinden adı kalındıra koyan. Onun iyisi son. Men azatlığın tarihini aytıp ben iyisi son. Yine de şol yeme yankı bir nastayaşı buraya sağ olsun men ustaydan idi. Sağ olsun. Şol o alıp şu vacip diyen yerlerini alıp koyup durur. Şolum yeterli halkara kurumaları şunu yetirmek için sen sesini. Ama o detayları var. Yine anık şeyle bolly, anık beyle bolly. Men blogger der, näme der, beyleki der. Olur bilen aklar. Bizim şu kurumamızın barlığını. Sebep şunu kuruman barlığını dünya ayan etmeli ilkinci navbatda Azatlık Radyosu'nun Türkmen kulluğu. Döredilen onu gelip şu tadan bizden sorak etmeli. Menden ne yazar para adam. Näme dörettiniz? Näme için dörettiniz? Kimler giriyor? Näme maksadınız var? Türkmen'e näme bakmytlymy? Ya näme ziyarly? Ha çağırın. Hayrat yok. O taýda bizden soramagy şeň boğulları sana. Demek olary berilen buyruk şol. Men millet paralarını sunamaydı. Ya tiri paradan der. Asla men bazatlardan gat uzakda duran adam. Din paradan der, renk paradan der. Hiç der. Men ilk görýän adam karşılığını görýän. Şoňa görä de baha berýär. Ýöne näme üçin Türkmen gulluğu diýip atlandyrýan gullukda ene näçe bäri başga milletin wekili ýol başçylyk edýär. Bir Türkmen tapylmadım şo gulluğu öz watanyny, öz dilini görläp çyksa derýär. Ana Faruk de men o bilen görleşip gören adamda Türkmençe görläp bilýär. Ene sen bizim Türkmen watandaşym sen ben. Ne Çarjawda doğulup ulalım. Çarjaw şiwanda arkaň görläp bilýär. Ya aýdal hana bizim Leyla kardeşim arası özbek yani arası özbekçe de görli. Biz o taraftan beğenmek bilen kabul edýär. Türkmen şiwesi käp. Yani bu gulluk ýörüýte Türkmenler üçin dörediler. Şu taýda Türkmenin taryhyny, medeniýetini, dilini, dinini, geçmişini, geleceğini bilýän adam otursa şonu iş giderdi. Ona kimler edýär kun Azatlyk Radyosynyň Türkmen gullugynyň işini? Faruk da. Kimler edýär? Men de soragy var. Aýdyp bersinler. Şuman 2007 oturan gurrunmuzdan oň ýanyna biri oturup terjime etmeli. O Türkmençe bilemez. Men soraýan, siz Türkçe gurrlanyňyzy men düşünmeýän zatlarym soraýan, men bilemekdim. Ol aýtlatdy. Ýöne ol başlyk bolup o taýda belki $10,000 aýlyk alýar her aýyna. Kredit gör. Ondan sonra adam oturmalı yerini, ornunu, vazifesini notuyor. Bizim halkımız ecir çekip yatır kaşılar yani. Yere yazılır.
Ine bet batlığın bir görünüşü şu taýda daşary ýurda yglan edilmeli zatda berilmeli raportlar gitmänse, gulaly gulluk. Ozal gelýärdiler, edýärdiler. Her bizim şol oppozisiýa diýilen döwürde, şu her bizim oturuşymyzda isle Pragada bolsun, isle Wiena'da bolsun, isle Orstiýetde bolsun, ya ýene bir ýerde bolsun Germaniýada gelirdi özleri. Çağırımda özleri gelip oturup bir kuç günlap yanımızda bolup interwýularda nazara görgül gelip Stockholm'da näçe yatıp gitti bizler her birimizden interwýu. O gyzyklanýan adam gyzyklanýar. Bulara gerek gel. Ne buyruk şu? Bulara. Şonay diýdi. Şurada yine bir en soňgusyny aýdyp geçen yanlış näme bolmasın da berde yine aýdylan zat bar şu Azatlığın Türkmen nämesi tarapyndan. Ýörite gulluklarym tanışlarymyň üstü bilen de meniň nirede dediğimi anyklama sınanışýarlar diýär. Oň ýaly zat men aýdam ýok. Ýene ýalňyş düşünişme bolmasyn, meniň tanışlarymyň üstü bilen meni tapçak bolýar, aktaryp ýörler men aýdam ýok. Hani şunu hem aýdyp geçeýin. Telaşa girmesinler meniň tanışlaryma. Soň bir aramızda näme bolmasyn da men birden tutulan ýagdaýymda soň başgalaryndan görer ýaly nämesi ýok berde. Men oň ýaly meniň tanışlarym üstü bilen meni tapçak bolup oturýarlar, aktaryp oturýarlar dep aýdam ýok. Şunu hem aýdyp geçeýin. Berekelle. Ne? Mert digit diýe Allah'ından görer diye namart yollaşının. Son şeyine mert yanağının diyecek söz sağ ol ama umuydu kardeşim benim ne nasip olsa basın bir orada dolanırsın. Şuna bilen mi? Şuna bilen. Valya onna başka soru cevap olmasa mene aýtjagym aýtdym galyn dady mene ýurtdaşlarymyz kardeşlerimi görür dinler özüne gerek netijeni çykarar. Sağ olun alada bildirip Umydy hanymyň durmuşyny alada bildirip jaň ederler, hat ýazarlar hem mäňde men minnetdar. Ýurtdaşlar göreşäňde gider soňuna çelip bolar. Ýa gaýtma ýoly ýok. Şurada şu nastoyaşy времяның mene interwýu alan adama, şu guramanyň agzalaryna köp sag bolsun aýdýan. Soňra mene şurada ildeşlerimiz aýdyp geçeýin. Men adam haklaryna registrasiýa boldum. Yani gorkmağa gerek yok. Berde gorkuljak adam yok. Şuna hem aýdaýyn dedim. Aýdylmaýan şu zat, şuna hem aýdaýyn dedim. Köp sag bolun ildeşler. Almurada siz hem sag bolun. Radio hakynda biraz düşündirdiňiz. Adamın durmuşunda en başta televizordan öň radio çykanda durmuşynyň en gerekli nämelerinden biri bolan radio. Gatı önemli adamın durmuşunda radio diýen zat. Ama doğrular aýdylan wagty. Nämişinde de doğrular garaşýarlar radioda. Çünkü meniň özüm rahmetli atamdan bilen de televizordaki zatlara köp inanmaýa, radiodaky aýdylan zatlara inanmaly dep aýdýardy şu. Şundan bilen. Finansam häzirki ýagdaýy görýäňiz. Yeme bolya onu sen hazır şu gepleşigimizi yemeğinde tagada koy. Olsam men hazır öz gepleşigim var. Bu tagada koymasam dünkü sen Çemen hanım bilen edin. Hanım diýme diýdi. Çemen bilen edin gepleşigim var. Olum gatygy bolupdy berekella özüne zenan gözüňiz kalbyňyz bilen öz pikiriňizi derdiňizi aýdyp berdiňiz ikiňizem. Oy halkymy dinleýär netije çykar. Ona men önümde goýjak häzir bir topar saralmaly zatlar bardy telefona ýuwaş çekende. Ondan hem akşam ikimiz mecliste duruşur sağ olun. Yurttaşlar dinleýän üçin tarapda görüşelim. Baş.